Bahtiyar çağılar wagtlaryny ruh bilenlikde geçirýärler. Çağılaryň sağlaşyk ötüşini etmek bilen baglanyşykly meseleler döwletimiziň kemeşelik üns merkezinde saklanýar. Çağılar olaryň abadançylygy, saglygy we sağlaşyk ötüş hakynda galady. Milli liderimiziň döwlet siýasatynyň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Hayır. Bu Aşgabatdan 100 kilometr uzaklykda yerleşýän Bäherden şäheri. Bäherdeniň yerli bazarynda 8 hem ondan uly ýaşly çağılar galtakçy bolup işleýärler. Käte olar agyrymy 100 kilolik ýükleri hem daşamaly bolýarlar. Beýle agyr ýükleri gatnamak käbir uly ýaşly erkek adamlary hem başardyp duranok. Çağılaryň öz sözlerine görä ilki bada agyr bolýar. Sonra öğrençip gidýän. Bir galtak ýükü ondan oňa daşanyň 3-5 manat durýar. Emma müşteri az, galtakçy köp. Şonuň üçin yetkinjekler ýükü müşteriniň ulugyny çelli käte 1 manady eltip bermäge de razy. Yetkinjekler bazarda ýylyň dowamynda işleýärler. Howanyň yssylyk derecesi 50 gradusdan geçýän iýulda da, batgadyr palçygy topugyny çelli ýetýän dekabrda da. Bu video ýazgydan görüşiňiz ýaly. İş gaty agyr, emma yetkinjekler üçin başga alaç ýok. Bu bazarda olar täze smartfona ýa-da velosipede pul toplajak bolup işlänoklar. Eger bu oglanjyklar şeýdip gazanç etmeseler, onda olaryň köpsüniň maşgalasy açlykda we horlukda ýaşamaly bor. Siz şu wagt pökkü bilen oýun oýnardyňyzmy ýa-da şeýdip araba itelerdiňizmi diýip olaryň haýsysyndan sorasaňam, eşitjek jogabyň bir boljogy iki uçsuz. Çağılar uzak günläp işleýärler. Olaryň sözlerine görä, häzir bazarlarda müşteriler az. Lomoy söwda edýänem gaty seýrek. Çünki köpleriň söwda eder ýaly puly ýok. Emma muňa garamazdan bu ýaş galtakçylaryň her biri gününe çen bolan 30-40 manat pul gazanmagy başarýar. Gazanan pulunyň ujundan yetkinjekler süýji içkini, somsadyr nan satyn alyp günortanlyk naharyny edinýärler. Bu görnüşleri biz Tomus aýlarynda düşürdük. Ýöne çağılar okuw döwründe de bazarda işleýärler. Maşgaladaky pul yetmezçilik zerarly. Bu olanlaryň köpüsi mektep sapaklaryny geçirmäge mejbur bolýarlar. Mektep müdirleri we muallimleri ol ýa beýleki maşgalanyň maliýe ýagdaýyny bilen soňlar ýygy bolýan sapak geçirmeleri göz ýumýarlar. Beýle ýagdaý diňe Bäherdeniň bazaryna mahsus däl. Türkmenistanyň uly şäherlerden 20-30 kilometr aralygy geçseň, agyr ýükli arabalary itelep ýören çağılary islendik vilayatda da görmek mümkin. Döwlete degişli olan habar serişdeler bu problemany görmek islenoklarym. Döwlet telewiziýasynda dinç alyş we sagyldyş merkezlerinde ähli şertleri döredip beren prezidentine diňe alkyş aýdýan Bahtiyar çağılar görkezilýär. Megerem ol merkezlerde bazarda galtak itelep ýören bu olanlaryň ýekece biride bolan däldir. Elbette bu olanlary göreninde bir tarapdan beginesin gelýär. Çünki olar ogurluk etmäni, wagtyny beýkär geçirmäni, zähmet çekip halal gazanç edýärler. Emma beýleki tarapdan bu ýaşda agyr zatlary götürüp daşymak olaryň saglygy üçin ziýanlydygyny hem düşünýän. Kämillik ýaşyna ýetmedikleriň beýle zähmeti, Türkmenistanyň öz kanunçylygy da, Halkara Zähmet Guramasynyň konvensiýasy da çağı zähmetiniň iň erwet görnüşi hökmünde gadagyn edýär. Kanun boýunça beýle çağılar bilen iş şertnamasy düzülmeli. Olaryň göterýän ýüküniň agrymyny üns berip seredilmeli. Emma bu talaplaryň biri de bazarlarda berjaý edilenok.
galtakçy çağılar özlerinin hiç olmanda bazardan çıkarılıp kovulmayandıklarına da beginýärler. Elbette, çağı zähmetiniň beýle iş tejribesine gadaganlyk girizip bolar. Şeýle de kämillik ýaşyna ýetmedik arabaçylary bazarlardan kovup çıkarmak baradaky buyrugy polisiýa işgärlerine de berip bolar. Ýöne bu çäreler zerurlygy we mätäçligi kökü damary bilen ýok edip bilmez. Eger çağılar bu jagaz gazançlarından hem mahrum edilseler, onda olaryň maşgalalary has agyr ýagdaýa düşer. Bu meseleni çözmek üçin Türkmen häkimiýetleriniň usatlyk bilen ulanýan administrativ gadagançylyk çäreleri däldi. Has gowşakluk bilen ulanýan ykdysady çäreler zerur.